Oglanlar Erejep Geldi pälwan. Mişa pälwanyň goýan baýragyna Merdan pälwan bilen güýç synanyşýar. 250 manat toý gatanç berýär. Taýýar boluň şoňa. Men 50 dollar sakla. Onda beter giňeseňem manysy bolmaz. Ýöne biraz ýuwaş bolalyň. Gaýrat edip haýyş edýärler toý eýesi. Ene Erejep geldi bilen Merdanyň göreşini göreliň. Erejep geldi pälwan bugdaýyndan, Merdan pälwan gazanjykdan. Şonsoň göreşe serediň. Erejep geldi pälwan boldy adamlar. Hawa, hawa. Onda Erejep geldiň baýragyny berýäňiz. Merdan bilen Erejep geldi Mişa pälwanyň baýragyna göreşdi. Biri Gyzarçanyň, biri Organ işgäri. Ikinji finala at baýragy göreşýän ýaş oglanlarymyz gelýär. Ikinji final, ikinji ata göreşjek pälwan orta gelýär. Goýýan baýragy diýýär. Iki Recep geldi gel. Ştada dur birinji. Ýa dur, şu oturana haýsy geldi gelen bolsun. Kim geljek bolsa, öwez sen geljekmi? Şammy sen gelýärmi ýa Merdan gelýärmi? Öwez sen näme? Ýa dur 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 dur. Ha oglanlar, bir jemur. Şul oglanyň agramy bar 85 kilo. Hawa. Ýa, ýa dur. Ýa bir her gün garikden hem uça ula görüşip ýören oglanlaryňyz bar. Geliň nä ýaş oglan itikleýäňiz? Ýaş oglan itiklemäň-de bundaryk ýerde. Özüňiz gelmeli ornuňyzy bilip. Boldy aýyl. Ýok. Gel hawa-da işi ýok, işi gitdi gitdi. He, burçum. He, tüýşarsyn he. Tüýşarsyn he şunda. Tüý şunda. Tüý, tur, tur. Emin etme, emin etme. He, nirä girip gelýäňiz siz, pälwanlar? Nätdiňiz size bir zat diýseňem hä göwnüňiz. Adamlar Erejep geldi pälwan boldy. Baýragyny ber. Nesip etsin. Gel gel. Gel. Hemraň goýan baýragyny Rüstem pälwan boldy. Adamlar şul oglan ýaly gidip Aşgabada gidip Erejep gelmez şammany göreliň. Şo näme bu basaga? Eý göreşýän-ow, göreşýän-ow. Erejep gelip pälwan boldy. Erejep geldi pälwan adamla bugdaýyndan at baýraga göreşýär, ikinji at baýraga göreşýär. Örän ussat, güýçli, arassa göreşýän pälwan ýigidimiz. Gapdalynam Öwezgeldi pälwan, ýaş pälwan, bu-da şo gaty ussat göreşýär. Hany göreliň. Kim nesip bolsa şol alsyn oglanlar. Şyň hemmesi türkmen halkynyň guwanjy mert pälwanlary. Elem çarpmaň gygyryşmaňam gaýrat ediň kim alsa nesip etsin diýip gutlap bilersiňiz. Hany göreliň ikisem gawy pälwan. Adamlar indi seredeliň indi iki sany ussadymyz Erejep geldi bilen Öwezgeldi göreşýär. Başlady göreş. Vur döwse. Hany oglanlar göreliň. Märekä gitmek bolana ho, märekä vurma. Rejep gel toýuna arkam bak öňde öwünde barabla gorkuzda senem o. Adamlar Recep geldi pälwan boldy. Recep gel gel. Gel Erhan ortada durýar Erhan. Bäri bakandan ya. Ha baýragyny beriň Recep geldi. Boldy häzir gutlaýas häzir wideo çek. Erhan ortada dur sen. 50 dollar galyp gel. Şu şu da başga bir Toý gutlap ber a. Adamlar şu pälwan gaty ussat pälwan o. Bäri makdyra bär. Arasda göreşýän oglan. Hiç bir pälwan bilen dawasy ýok. Jenjeli ýok. Agyr bilenem göreşip berýär. Ine şu gün Jepbar pälwanyň toýunda at baýragyna eýe boldy. Baýragy gutly bolsun. Häzir. Hälem bir 50 dollar zakaz etdi agamyň kabul et men olam göreşip bereýin diýýär. Ilhan pälwan at baýrak aldy gutly bolsun. Indi adamlar häli bir beýje 50 dollar goýdy. Erejep geldi göreşmeli diýdi. Erejep geldim finala göreşip beremden soň göreşip bereýin diýdi. Garik pälwan Erejep geldi Erejep geldi diýýär. 2 minut dynç berýär. Ondan soň Garik bilen göreşýär. Ak goýasyň gyzykly ýeri, Malakat elim ýuka diý, bolýar, ýokdan Hudaý alman. Aý bary mikrofondan diýeli, bu gowak gowtanaýandan men. Dostluk myrat adamzadyň lukmany, ýetmedige em edip bejerýäni hökmany. Aýdypdy. Adamlar ýaňam aýdandyr, pälwan oglanşy diýip bar-a. Şuny gutlalyň, şu Balkan topragynda doglan pälwany gutlalyň. Gawy göreşdiňiz, Garik senem gawy göreşdiň. Gelejek meni aňsat ýykmak kynrak bu ýöne. Pälwan oglandy. Ine, aşakda-da 8 pälwanyň içinde Erejep Geldi pälwan boldy. Balkan welaýatynyň Bugdaýly etrabynda doglan Erejep Geldi arasy göreşýär. Erejep Geldi pälwan ikinji at baýragyny aldy. Inim baýram nesip etsin. Nesip etsin. Häzir voleybola ýap hezil berýär. Gutlalyň adam Erejep Geldini. Alda, bu toý gutly Erejep Geldi. Inim nesip etsin toýda gel-ow. Toýda gel, diňe başyny toýda gel. Recep Gürşüýden daş çagyly çykdy.